Kim geldi? Näme? Gel özüň gör aýtana. Bol bar yana. Goğum oğlum. Goğum bala. Yaxşı. Oturmun tağama. Yaxşı ece. Keypine mi giyeceksin yani? Öýe girip aýdaýyn oğlum. Gel geri geç kaça bunu. Bardaklar yiyecek mi? Su berey. Baltuğu getirip ver. Al iç, arkayın iç. Ali yediniz bardaklardan. Arkayın. Ali iyice arkayın. Gerek orada çaya metirdeyin. Tağam yaman süýjeken oğlum. Nerden satın aldyňyz? Bir satın alam da gece. Şurayı da beşerliye. Gelin tayarlaya. Sebebet hiç vaktim da satın albiyan adam değil hece. Gördün biliyor mu? Han. Oh. Tir hileyin alla gönül öýden. Neyim şirece? Sebep? Hileyin hileyi bolluğumy? Oňşamak men şoň bilen. Eline ne tagamma ne zellet bar. Ece onu da men ten oğlum ha? Ne hile molunu? Bolonda näme? Jigiň getirjek. Giýewlen. Sen ol garraya göçäý. Şo taýam ýetik saňa. Ece. Qarroydar. Bolonny näme? Çağalar bile nerede ýaşaýyn bir otogly ýerde. Şo meni gyzyklandyrmaly ha. Öz-özüňe gorarsyň. Tansymende soň olman. Garanmaksyň olmasyň. Asylmamaň. Özüni oňoransoň giýew etirjek bolýarmy? Ya oňormasyňmy? Uzatlar bir sen nämişiň mi? Hijileşmemeň bilen. Tirýerden otow boşalt. Düşündiňmi? Öyle. Yana boşlanma. Çalt bölödüm yürüye. Näme bolajak? Düňädim daň. Yok, umumy näme bol? Ay, meni öz öýümden kowdular oğlum. Giýew işe başlajak bolup kardyna pul aldylar epetli. Öýüm girewine goýdular. İşleri başa barmady. Jaýam elinden allardylar. Men jaýym allardylar elimden. Özlerim kirene ýaşamaga gitdiler. Öýe sygan okdyp menem köçe adamdylar. Ondan köçede wagtyň oglum barlygy ýadyma düşäýdi meze. Koyuldu. Gece boşuna deneyimler bilemedi. Yok o.
Başka yokluğunu şükür ediyece. Olmadı etegim ya tanışmadık. O yerden diğer atıp ber. Böyle. Hoş geldin ece. Oğlum, yer olmasa men gidivemelerim. Alat etme tapardı. Eceme yer tapardı. Hiç alat etme istadi. Ýörüň daýda, ýer taýinlap bereýin men size. Ýörüň. Bolya ece. Öýdeden tez wat. Yarım saat 40 minde varar. Ece selamu aleyküm. Gowma oğlum. Armada. Gelin sagama. Ya sağlık mı öyle? Ay hava. Oy. Ece näme bolýar? Sağlık mı ho? Oňuşmadyň aýtana şoň bilen. Oň şorýarym oğlum. Oň şorýarym oğlum. Haçanky derman alýanym. Heni de mandan ok dermanym. Näçe gün geçdi. Öýdü bilen bir guruluş görmedim ece. Bir sımla kay guruluşdy şert goýdy ýoňunda. Näme diýip şert goýaýyn? Kogoýuny öýden çykaryp. Çagasy wa, hileyi wa, ýere gitsin oğlum. Mene bulan haýsynyň gowurjagyny bilem hakky. Eli ýok, puly ýok diýip ýanyma alym şulary. Olar menne jüýsü galňa urady, on metrege ýalem meýnämi? Ýeközler titilleşen bolup aýlanyşyp ýörler. Maňa peýdasy ýok. Kafe diýen bolýarlar, dastapka diýen bolýarlar. Maňa beren oklar şodatlardan. Utanman özleri ýerler. Bolýarmy onuň şodatlar? Bir gram nahar biçen ok öýdi. Bir käse çay ýok. Bolupdyr bir ýaşdan soň näme de bolsa, elim sag, ayagym sag, alışdyrýan onuym özüm ýen içýän. Allah jany öňe gaýrat bersin. Bulam gelip duray. Näme gurulaşyp oturýarlarka? Dünkü öňünkü gidişi dermanam ýok, hiç de adam ýok. Gep berodi seret ama seret. Ette bir zatır durmada. Doğun molaýysyna gep berip otur. Dermanım alyp bermeli bir ýaşdan soň maňa. Oňa nädik gideýin men? Ulogum ýok. Onu ece var adin yankı ismiyalık. Belli kullu bir şert koyun bunu. Sen şeyler aktik görüm o. Men gep beriyen yanak bol görünötüm gelin ok. Ben onu zordan ödüm kaçıp gittim öd baştaklığa. Şu metele diýirenji görünmejek bolup. Benice gelir bunu akşam guruluş. Yara man goýup teridin. Vaadym kemetmeýändi. Bolmadydy. Öýmem, gadyllaram, jaýym, ulagam hemme adam tatjakda şähere gitjekde hyzmatgar, tünüp hyzmat etdirjekde öl mesele ýaşasak diýäy. Sizem bir zat goşan goşmadyňyz diýdiňim şeýitde bir arkaýyn gurulaýýa. Ben bir şey diýip göreje. Soň maňa sag bolsun aýtmaňa bakmal. Bular şeýdip gitmediňiz, sen aýdýanlar saňa urar, bular saňa bir ot ýaktyrjagan ýydan ok. Ýöne pikir etmeze, men saňa gep berýän gep içirýänler öýdüm. Yok, men on ýaldat diýem oga oğlum. Menim samsyk bel bilýän çağam. Ne bileýin, bulardan agdym ýagjar aýsa. Ben şeýitdenim çynda haýblar tarih ýazylary. Egerde düzelmeseler ondan bu mesele özüm giderlese. Borujum. Edip bolsa. Ben ýöne ýa-da diýen dermandan tanamadım aýyjy. Ýör,
Ödüm gör. Gidelim mi? Ödüm alay. Oğur oğlum, minun nädir bir Öyle. giyineyim, olyam. Ferede, gep berkit şu. Soğan uğrayışına Qowmuşy sana? ova gep berip oturacağım. Masxara edip barya. Öňem şulayda ýaşatmaja kol perhile kollu. Towa. Özüm urlaşör. Rahat. Dağlığınıma yetip kelýär. Näme alyp berjek dağlığınıma? Hani doglaňynyň ura gelsin nesip bolsa, görüberer sonno. Anda medan çay oýup bereýin. Ece, öz jaýynda oturup bilmediňmi? Çay jagdy içip durduk da. Yok, oturu bilmedim. Näme? Päsel bereýdim mi oğlum? Ay ýoklay. Ýanja bir çay alykda öňmüze gelinim bilen. Ha, süýdüjük bilen gowut diýem çay. Owa, al çayjy çay. Al. Yok, kısa ol. Men içip geldim çay. İkiňiz bilen bir çürt kedik bir zady gürleşeli. Gowja dinleň, şu öýü görýäňizmi? Owa. Gow gerek. Owa ja gowy. Men dikdi keltdim şunu. Anamly dizayna. Aňry baş edip etdirdim özüme. Bir kemsiz edip berdiler. Kapıda duran ulow görýäňmi? Her günjük gitýäňe hedil edip çık minip. Owa. İşine. Men ulowum şol. Kakaň bilen goşulşybarlyk şonu. Bu jaga saatlaram görýäň dämi? Men adanjym şolam. Men getirmesem kim getirýär öýü? Sen getirýäňmi? Sen getirýäňmi? Bu oturunca divanyňam. Men satyn aldım. Näme ol Ece, aýtsana, gysgal. Näme diýjek bolýan? Alyp gelen dermanlam gördüňmi? Owa gördüm. Näçe manat durýany bilýärmi? Bilemok. Bilmersin hem sen. Seversen bilesin gelen o şodatlar. Azaryna da dälesen. Ejeň sagmy, kesellimi, bildirýän zatym am saňa. Inni men aýtjak zatym dinle. Sen hem dinle. Aýdy ber. Dermany özüm aljak bolsam, ijek işimi özüm aljak bolsam, ýoly çykyp gidende awtobusly gitjek bolsam, taksily gitjek bolsam, bulan hemme zady men özüm aljak bolsam, men sizi başyma ýapaýynmy? Ýal ýagsalary. Oýaçary. Aňarda jasar. Kapyň ýanyna. Belli gepden belli gep. Maňa siziň hyzmatyňyz bolmajak bolsa, maňa peýdaňyz degmejek bolsa, çıkyň öýden. Özüňizi oňurmaýan wagtyňyz ýanyma alym. Şeýle dämi? Pul berdim, körpejem diýdim, öýü berdim. Gysganmadym hiç zadymy, kötemejek boldum seni. Ýöneňi özüňiz oňurýan wagtyňyzam, jibiň pulluja boldy. Indi saňa eje gerek gelle. Kafeden kafeye giden bolup, dastavky ýen bolup, ejeňize bolsa öýde bir çorba pişirip bereňiz. Bolýan şol atlam. Maňa siziň hyzmatyňyz, haýryňyz degmejek bolsa, şu günden şeýlek
kireyine yaşarsınız. Menemin öňkülügüm ýok oglum. Maňa da pul gerek, can saglyk gerek. İýdäňiz ok, serideňiz ok. Men näme etmen oglum ondan? He, aýtany, aýdy kiňem. Meni özüňiz ýetirdiňiz şu derece. Innem günüňizi nädip görseňiz şeýdip görün. Ana, hanamytda çykyp ölenoga ýaşap ýöre. Siz onça ýokmy? Siz hem ütgeşik däl ondan. Senem özüň oňorarsyň ha? Oňorarsyň, tansam edersiň. Garaňa makar oňorman. Düşündiňmi? Awa. Ece, Näme? ulog alaýjakmy? Goýaý da. Ulow gerekmiş muňa. Açar ýerine goý. Mena ya dedim lay. Himme zatyan ağandan. Haandan şol. Gelip gepi çirkitdi. Bolýa bet etseňi. Gurlaşaryn özüm. Gitçekel geçerik. Bidar bolumna. Teň üçin şularam gowy. Görşularam. Hemmeden teň derdiňe ýaraýjak. Görün. Odan da zahirlemeli ba. Geç. Ýa-da bir garaş bir tarym. Beýip durmady. Mene saňa garaşyp oturdum, bir dal aýdarsyň diýip. 2 minut wagt berada. Bolýa. Gatdaşa gitme, bärt geçti oturup ber. Geç. Owa. Aýdy otur han ogul. Tonaň okmay. Näme bolýar eta? Aýry işik, aýry. Seňir sykyň aýry, meňir sykym aýry. Seňereýiň aýry, meňereýim aýry, çağalaň aýry. Näme gerek taňa? Ejeme gep berip tonaň okmy öýdi işiň bilen bolla. Rahatyň hiçlerine da waý diýen adam ýok, jaýyňa da, hereňe de, çağaňa da. Owa. Ýöneştäýdi, ejemi da ýerdäler. Ejemi bir. Akyň satýam şoňa. Şoň üçin barýan men. Seni öğretim gelip gözüm başım çekip duran ok rahat. Taňa gerek däl bolsa, maňa da gerek däl. Şuda diýetim meni ok, dogry entendi men mejbur etdim. Onna alkyda ejem gerek bolsa. Bara şonça jaýyň öýüň ýeriň kiçidäl ýa öýüň kiçidäl. Toýan rajan. Taňa näme bolýar? Ejeme özüň seretmejek bolsaň, gep berme. Ejem gerek däl bolsa, oňa seretmejek bolsaň, awa. Öýü boşada rahat. Ýok bol. Hey näme derman gerek diýip bir saglygyňda adamy soradyňmy? Hey bir soradyňmy sana näme gerek diýip bir ýa-da almany bilýärmi? Sana gydyk gyllar bolsa rahat. Maňa da sana diýişi zatlar, seň bilen dahil zatlar düýbünden gydyk gyllar. Diňe ejem çyn barýa şowlar. Isleseň git. Oturjak bolsaň ejeme de seret. Özüňe iýiliň hasabyny ýaşaýa, ejen hasabyny şu ýaşdy, şu göwrüdi. Çağalan, heleýin, hemmeňiz ejemiň başynda oturýardyňyz. O bolşuny öýde öz kanunyny, öz düzgünüňi ýöretjek bolýarmy? Sen hatdy bir hillay. Öýdüňe bir basyp görsene şu edýän zady rahat. Galan zadyň da bilem ogay mene. Akylly gurulňyňyzam özüňde sakla. Men körpedämi? Şolaya menki hiç ýergem çykamok. Düşündiňmi? Isleseňe hana ejem alyp git. Islemeseňem şu ýaşaýyş mene mundan artyk zat başaramok. Menem ejemiň üstüne minip ýaşamok. Ýüregi düşdiňizle halis. Bah. Sen şu edýän gurrunlygyny özüň kelläňde işledip çykaryp diýýärmi ýa-da birinen ýanyndakydan, gönläýin-de men ýanyndakydan sapak alyp gelip maňa aýdýärmi? Bolsaň körpe bolsaň körpeligiňi billänim, beýleki borçlaňam ýerine ýetirip.
Körpe ýaşullygyna teretmeli, körpe öýde bir erkek ýaly bolmaly, hiley gulu bolman, körpe şolatlarym etmeliler, körpeligiň ýadyna düşýän bolsa. Ýadyňa özüňe bähbitliýän hasap edýänmi? Bolun näme deli? Sene öz diýeniň etjek bol. Menem öz diýenimi göwürçek bolaýyn. Bolam? Üstünlük. Inin maybe? Awa. Men bolsam beýtip durup bilmezdim. Bulan öýünü heleyleri başlykda dost. Bulan öýünü şolong sözi ýörýär. Şoňa gyna ýani özügim bolan soň janym ýani. O idiot bolsa janymam ýakjak täradat. Bulara gowja tapak gerek. Borlay geçsene, geç. Devam edelim. İsmi dülem olalı.